jan. Ow agam. Men-ä şu gün saňa diýjek. Näme diýjek? Aý, keýgim. Hany sen, sen bilen bir gürleşeýin diýjek. Nätdi? Diýjekmi? Bah. Aý, diýmersiň. Diýerin. Ow, 18 ýyl bäri ylgap ýörün. Harby gulluga gitmäkäm gowy görýärdim şony. Nätdiň-aý? Bu. Diýjek diýýäňmi? Ana. Gelýä. Kim? Ana. Ne barýaň-aý? Gelýär-ä, bar diýde. Menmi? Hawa, diýjek diýdi-ä. Bar sen diýäýsene. Men gowy göremok-a ony. Bar özüň diý. Bar-da. Diýjek, diýjek. Diýsenem bir diýemok. Barjak, barjak. Bar, barýan bolsaň bar. Dur. Sen bir gürleşmeli. Haýu. Ha? Näme ýatyrdyň sen? Kamazyň sen kanser kürşkän alyp ýatyrdyň, ýem serilip bu ýerde. Ýatmagam özi. Ýatamaga diýip ýatyrdyň sen hezret hor çekip ýatyrdyň sen. Sen şeýdip şeýdip işlemeseň sen işden çykarýan men işden seni. Hana salýarka nirä gitdi? Aý, şu tarapa gitdi özi Iki sagat boldy kiň küt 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 gür. Olar näme edip durlar? Bilemok ama özi men işde otur. Sen hemme zatdan habarlysyň sen men baraýyn häzir ýanlaryna. Şu bir bir ýatanyňy görmäýin seň. Ýok ýatamok ama özi işläp otyryn men işleýän ama özi. Işläp otyr diýip utananogam bu. Sapatan. Men seň bilen gürleşmeli. Näme gürleşjek? Sygyrlaram köpelýär. Ondan neme? Haw. He? O näden işgärleri işinden saklap ýörsüň? O ýerde o şeýdip maşyn basan gurbakga ýaly bolup ýatyr. Bu gyzy näme saklap dursuň? Başlyk, başlyk. Sen başlyk başlyk diýip maňa ýaranjak bolma. Näme boldy? Näme çözüp bilmeýän zadyňyz bar? He, başlyk. Näme? Kösäp ýör abi. Näme üçin kösäp ýör ol sen? Agyz näme üçin kösäp ýörsüň ony? Ynandyrsyn-da. Ynandyr-da senem ynandyr-da. Näme diýip ynandyrmaly? Näme diýip ynandyrsyň o seni? Aşyk ýigitler minaradan özüni oklapdyrlar-a. Okaý, şu gyz saňa gerek, bu kirpigini kepge ýaly edip. Başga gyz ýok bu fermaň içinde. Gyz köp-ä. Gowy görýän. Şuň nämesini gowy görýäň sen? Başga oglan ýokmy? Ana jümli bar-a täze işe gelen. Ana. Hä? Ana. Başlyk. Hä? Näme diýýäň? Ýok, okla diýse okla diýip durun-a menem. Nirden Okla, ana oklaý? minaradan okla. Nirde? Ana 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 şu jaýdan oklasaň minaradan pes zady ýok şu oklasana özüň. Başlyk bol gitjikkä. Gitjikkä sen şony okla gitjikkäligini gitjikkä däldigini soň bilersiň sen oň. Okla şony özüň. Bar. Ok oklaýynmy? Okla. Bar okla. Häzir oklaryn men. Okla okla. Bar oklaýan bolsaň okla. Bar-da okla oklaýan bolsaň. Eý pormyň ursun. Başlyk oklaýsa. Şomy? Hawa. Oklar bu birinji gezek däl ozalam näçe gezek münde minara. Başlyk ana münýä. Münse münsün münenini görer düşer özi. Bir. Iki. Ynandymy? Bela bolsun saňa. Zährämize ýardyň. Bar eşiňe bol seniň. Ulandymy, ulandymy. Tapatdyň. Söýgüli, söýgüli. Oklady-ba. Ynanandyrlaý. Birader maňa seredip ýylgyrdy.